Qadirli dinleyijiler, Mejlis hatly hepdelik ýürüýte gepleşigimiziň nowatda aksanyna hoş geldiňiz. Türkiýe tarapyndan Rus harby uçarynyň urulyp düşürilmegi bilen bagly dartgynly ýagdaýlaryň has ýetileşýän pursatynda Merkezi Aziýanyň türki döwletleri hem üns merkezine düşdi. Gurrun diýen sebäpden Moskwa bilen asyrlara uzanýan taryhy baglary bar. Şeýle-de aglabasy türki halklardan ibaret regionyň Ankara bilen hem berk medeni tarihi, dini, siyasi we suwda gatnaşyklary bar. Şonlukda agzalýan ýurtlary iň esasy iki hyzmatdaşynyň arasynda dowam edýän häzirki dartgynlykda haýsyr bir tarap tutsalarym ýa bir tarap galsalarym krizisiň täsirinden özüne galyp bilmeýärler. Mejlisiň bu sanynda Türkiýe bilen Ortaýa arasyndaky dartgynlygyň Merkezi Aziýa ýurtlaryna ýetirýän we ýetirip biljek täsirleri barada gurrun edýär. Mejlisiň mihmanlary Nikita Menkovic, Ortaýatyň halkara gatnaşyklar geňeşiniň Merkezi Aziýa we Awganistan boýunça eksperti. Ugar Imanbaýly, Türkiýanyň Istanbul şäher uniwersitetiniň halkara gatnaşyklar boýunça professory. Rus Panier Azat Ýewropa Azatlyk radiosynyň Merkezi Aziýa boýunça habarlar çap edýän blogy Qışlaq awazynyň redaktory. Gepleşigi Pragadaky studiodan men Muhammed Tahir Alparyan. Rus, men söhbetimizi senden başlamakçı, ama sorama geçmezden ozal. Gazak prezidenti Nursultan Nazarbayewiň Rus-Türk gatnaşyklary baradaky aýdan sözlerini dinläliň. Все нюансы этого вопроса нам неизвестны, разные. Bu meseleniň akly jekmejekleri bize ma'lum däl. Emma Rus harby uçarynyň Türkiýa hüjumy amala aşyrmandygy, oňa garşy hereket etmedigi anyk bir faktdyr. Ol uçar terroristler bilen görüşmek üçin howa galypdy. Bu gurdaky hyzmatdaş hökmünde olar umumy dili tapyp özara gatnaşyklary bozmaly däldirler. Bu nähili kyn bolup görünse-de, meniň pikirimçe umumy bir komissiýany düzüp, ähli soraglary çözüp günäkarlary jazalandyryp we edilen ýalňyşlary boýun alyp bu meseleni jemlemeli. Men dostlarymyz Russiýa we Türkiýa ýüzlenip, dostlukly gatnaşyklary dikeltmäge çagyryş edýärin. Я к этому призываю наших друзей и в России, и в Турции. Bu çıkışdan Qazaqstanyň prezidentiniň haýsy tarapa ýykyn edýändigini az kem görse bolýar. Rus Nazarbayewiň çykyşy senden nähili täsir galdyrdy. Umuman Rus-Türk dartgynlygy Merkezi Aziýada nähili garşylandy? Well, although Nazarbayev didn't name anybody in particular and tried to be Nazarbayev öz çykyşyna belli bir tarapyň adyny agdaman diplomatik gürlemäge synansda onuň Rus terroristlere garşy uçuşy amala asyrýardy. Derme geçirilmeli, günäkarlar jazalandyrylmaly diýen sözleri onuň Rus pozisiýasyny gorap çykyş edenligini görkezdi. Elbetde häzir Qazaqstanyň umuman Merkezi Aziýa döwletleriniň aglabasynyň, Qırgızstanyň, Türkmenistanyň, Özbegistanyň hem kyn ýagdaýa düşenliklerini nygtamak gerek. Bu döwletleriň hiç biriniň ne Türkiýe ne de Russiýa bilen özara gatnaşyklaryny bozasy gelýär. Ýokarda agdap geçen ýurtlarymyzyň Russiýa bilen taryhy gatnaşyklary bar bolsa, soňky 25 ýylda Türkiýe bilen özara baglar has kem güýçlendi. Nazarbayewiň çykyşyna dolanyp gelsek, onuň Rus tarapyna ýykyn edýändigini aňsap bolýar. Ýöne Merkezi Aziýanyň döwletleri bu mesele haýsy tarapdan çemeleşmeligi baradaky soraw bilen ýüzbeýiz bolup durlar. Häzir çenli Merkezi Aziýa ýurtlarynyň bu urda nähildir bir beýanat bilen çykyş etmeýändiginiň özü hem görkezlidir. Bu döwletler Rus-Türk dartgynlygynyň gowşap ýagdaýlaryň kadalaşmagyna umyt bildirýärler. Merkezi Aziýa ýurtlary haýsy tarapy saýlap almaly soraw bilen ýüzbeýiz bolmagy islemeýärler. Without the Central Asians having to be seen as favoring one side or another at the moment. Rus Nazarbayev'dan başga Merkezi Aziýa liderlerden bu meselede pikir beýan eden boldumy? Atambayev, President Atambayev in Kyrgyzstan just expressed the hope that Qırgızstanyň prezidenti dartgynlygyň gowşajakdygyny, Moskwa bilen Ankaranyň bu meseleni maslahat edip umumy çözgüde geljekdiklerine umyt bildirýändigini aýtdy. Garaz prezident Almazbek Atambayev anyk hiç bir tarapyň adyny agdaman aram ýoldan ýöremäge synansdy. Ol bollugyndan hiç tarapyň arkasyny tutmaýanlygyny äşkar etjek boldy. As much as possible not to show that he was on one side or another in this.
Jynap Menkoviç egerde Türk-Rus dartgynlygy bilen baglylykdaky Gazagystanyň pozisiýasyny nazar salsak, Astana ilki başda belli bir derejede bitaraplygy saklamagy synanyşdy. Meselem, Gazakdaşary işleri ministerligi beýanat ýeredip, onda bu ýagda ýakynyň ýandygyny we degişli derňewleriň geçiljekdigine umyt bildirýänligini ma'lum edipdi. Emma Nazarbayewiň soňky çykyşy onuň Rus pozisiýasyny goldap çykyşy diýen ýaly bolup eşdildi. Garaýşlaryň birden beýle üýtgemegine näme sebäp boldy? First of all, in the first days, Uçar bilen bagly ýagda ýüze çykanyna ilki başda onuň ýalňyşlyk, säglik bilen düşürilendiği, Türkiýeň ötünç sorap kompensasiýa tölejetdi baradaky garaýşlar bardy. Emma wagtyň geçmegi bilen Türkiýanyň öz hatasyny boýuna alasy gelmeýänligi belli boldy. Rus uçar düşürildi, iki esker öldürildi. Türkiýe muňa adaty bir ýagda hökümine garaýar. Bolup geçen ýagdaýlardan çen tutulsa, onda Türkiýanyň Siriýadaky terroristlere howa gollugyny berýänligini aýtmagy hem dogry esas bar. Sebäbi ol Russiýanyň hereketlerini, Russiýanyň terrorçylara garşy görüşini togtatmagy synanýar. Bu hut şeýle bolup görünýär. Netijede köp ýurtlar, şol sanna Gazagystanyň bu ýagdaýlardan aladanant başladylar. Olar dartgyrlygyny gowşatmak üçin Türkiýanyň ädimleri ädip başlamalygyny ananýarlar. Hut şu sebäpli Nazarbayew häzir gurrungyny diýen beýanatymyzy bilen çykyş etdi. that's the reason of the command by Nazarbayev we're discussing now. Jynap Menkoviç egerde ýagdaýlar siziň aýdyşyňyz ýalak bolsa, onda näme sebäpden Merkezi Aziýanyň beýleki döwletleri Orsiýatyň tarapyna geçenoklar? First of all, Kazakhstan. İlki bilen Gazagystanyň Sowetiň iň uly döwletidigini bellep geçmeli. Şut şu sebäpli Astana halkara arenasynda has aktiw çykyş edýär. Mysal üçin Kyrgyzstan ýa Täjikistan, Gazagystan ýaly uly kuwada eýedäl. Bu hem olaryň käbir halkara meselelerde näme sebäpden has aktiw däldigini düşündirýär. Belki geljekde olar Russiýany gollarlar, belki de gollamalar. Ýagdaýlaryň her iki uğur boýunça özgürmek mümkin. The both situations are possible. Doktor İman Beyli, Türk-Rus dartgynlygy bu ýagdaýlara Azerbaýjanyň we Merkezi Aziýa döwletleriniň görkeden reaksiýalary barada Türkiýanyň özünde nähili garaýşlar bar? In Turkey, yeah, there were many contacts with Azerbaijan also. Russiýa bilen araçy bolmak ugrunda Azerbaýjan we Gazagystan bilen habarlaşyldy. Astananyň we Bakuwyň bu ýagdaýlara bildiren resmi reaksiýalary barada aýdylanda olaryň häzirki konfliktden gyrada durmaga synanýandyklaryny aýdyp bolar. Merkezi Aziýa döwletleri we Azerbaýjan soňky ýyllaryň dowamında hem Russiýa hem de Türkiýe bilen gowy gatnaşyklary gurmagy başardylar. Central Asian countries, also Azerbaijan, also Kazakhstan. Jynap Menkoviç, häzirki pursat Rus diplomatlary Merkezi Aziýa döwletleriniň goldawyny almagy ugrunda sebäpde nähildir tagallalary edýärlermi? Of course, it will be good if Kazakhstan, Kyrgyzstan. Elbette Gazagystan, Kyrgyzstan we Sowetiň beýleki döwletleri terrorçylyga garşy görüş alyp barylýarka. Arka urulan pyçakdan soňra Russiýanyň Türkiýe'ye garşy edýän tagallalaryny gollasalar gaty gowy bolardy. Emma men Russiýanyň bu gollawa uly mätäçlik duýanyny çaklamaýaryn. I don't think that Russia have a huge need of such help. Goýda Orsiýatyň Ýewroaziýa ykdysady birleşiginiň agzalaryny ýüzlenip, Türkiýe garşy edilýän tagallalary goldamagy çağırş edýän beýanatyna gözüm düşdi. Demek, Orsiýat elbetde bu gurda tagalla edýäni meňdiýär. Yeah, and I was just going to make the same point. I was going to ask Mr. Menkovic. I know that Medvedev had said... Hawa, meniň hem soraw beresim gelýär. Geçen hepde Premier Minister Dmitri Medvedev çykyş edip, Türkiýe'ye garşy girilen sanksiýalary Ýewroaziýa ykdysady birleşiginiň agdalary bilen hem maslahat etmegiň zerurdygyny aýtdy. Gönüläp aýdylmasa-da Rus tarapy Türkiýe'ye garşy girilýän gadagançylyklary iň azyndan Kyrgyzstan bilen Gazagystanyň hem gollamagyna garaşýanlygyny ýaňdatdy. Jynap Menkoviç, siz bu arada näme pikir edýärsiňiz? Sanctions they're going to put on Turkey, don't you think so? Mr. Menkovic. First of all, Russia, Kazakhstan and Kyrgyzstan. Häzirki wagt Russiýa, Gazagystan we Kyrgyzstan gümrük we ykdysady birleşiginiň çägine hereket edýärler. Egerde birleşigiň haýsam bolsa bir agdasy üçünji bir tarapa sanksiýalary girýän bolsa, onda elbetde bu ýagdaý birleşigiň beýleki agdalary bilenne maslahat edilmeli bolar. Bu täze bir özgürme. Taraplaryň bundan meýlek nähili hereket etjekdi barada pikir alşmaly. Mysal üçin Russiýanyň üstünden Gazagystana we Kyrgyzstana daşalýan Türk harytlarynyň geljegini
maslahat etmeli. Sebäbi bu urlar boýunça daşalýan ýük harytlary aglawa Russiýanyň üstünden geçýär. Did transit through Russia territory. Jynap Menkoviç sag bolun. Häzirçeli Türk-Rus dartgynlygynyň Merkezi Aziýa ýetirip biljek täsiri barada giňiş gurrun etdik. Şu ýerde gysgaça ara kesme alyp gepleşigimizi ara kesmeden soňra bu ýagdaýa Merkezi Aziýanyň nukdaý nazaryndan serederiz. Tolkunymyzdan aýrylmaň. Azatlyk radiosu özüniň azathabar.com web saytynda Türkmenistandaky we halkara arenasyndaky soňky möhüm wakalar we meseleleri barada izlerli, gyzykly we ýerlikli maglumatlary, multimedia faýllaryny, türkmenistanlylaryň durmuşy bilen bagly foto serileri ýerleşdirýär. Eýsem azathabar.com Türkmenistanyny petiklan hirin. Türkmenistanlary oňa girip bilen oňa. Türkmenistandaky dinleýijilerimiz iPhone 3 proxy sistemisi arkaly azathabar.com saýtyna hiç ýyl bökdünsiz girip, onuň hyzmatlaryndan dogry peýdalanyp bilerler. iPhone 3 onu näde ulanmaly, onu nerden satyn almaly? Ol dinleýijilerimiz we okuýjylarymyz üçin dogrulygyna muhbir programmadyr. Onuň ulanyş faýlyny almak üçin Azat Habar e-mail belgisi derwede.net salgysyny. Ýene bir ede gaýtalaýaryn Azat Habar e-mail belgisi derwede.net salgysyny öz mailyňyzdan islendik mazmununa hat ýollaň. Azat Habar e-mail belgisi derwede.net salgysyna hat ýollamaly. Hawa ýolladyk soň näme? 1-2 minutdan soň size awtomatik görnüşde bir hat geler. Hawa iPhone responder diýen ulanjydan bir hat geldi. Emma ol ýerde hiç hil faýl ýok. Bir topar daşar ýurt diller bar. Şol ýerde türkmençe diýen setiriň üstüne basym. Türkmençe bassym. Ýene de bir topar hat çykdy. Indi näme etmeli? Egerde üns berseňiz, siziň öňüňizde peýda bolan tekstde iPhone 3-i nädip alyp bilerin diýen setir bardyr. Şoňa basym. iPhone 3-i nädip alyp bilerin. Hawa bassym. Indi näme? Indi bolsa ilkinji setirde peýda bolan Windows XP Vista 7 diýen ýazga basym. Size ulanyş faýly kompýuteriňize ýüklemek hödür ediler. Windows XP Vista 7 diýen setire bassym. Hawa täze bir aýna açyldy. Hödür edilen faýly kompýuterime ýüklemelimi? Owa kompýuteriňiziň islendik ýerine ýükle. iPhone 3.exe atly faýl peýda boldy. Owa indi şol faýlyň üstüne bassaňyz, Azatlyk radiosynyň sahypasyna hiç ýyl bökdünsiz girip bilersiňiz. Egerde gosmaça soraglaryňyz bar bolsa, biziň hat e-mail belgisi azatradio.org adresimize ýazyp bilersiňiz. Meclise gaýtadan hoş geldiňiz. Meclisiň bugünkü mihmanlary Nikita Menkoviç, Ortiýetiň halkara gatnaşyklar geňeşiniň Merkezi Aziýa we Awganistan boýunça eksperti. Ugar Imanbeýli, Türkiýanyň Istanbul şäher üniversitetiniň halkara gatnaşyklar boýunça professory. Bruce Panier, Azat Ýewropa Azatlyk radiosynyň Merkezi Aziýa boýunça habarlar çapedýän blogy Kışlak Owazynyň redaktory. Gepleşigi Pragadaky studiodan men Muhammed Tahir Alparyan. Türk-Rus dartgynlygynyň barha möwjemegi bilen munyň Merkezi Aziýa ýurtlaryna Azerbaýjanyň nähili täsiri bolup biler. Biz ýa-ni sowda gatnaşyklary barada belli bir derejede gürrün etdik. Bu ýagdaýyň iş ýüzündäki täsiri barada gürrün edilende biz öňümüzdäki günlerde nämelere garaşyp bileriz? You know, I mean, it's going to be different for each of the countries. Munyň her bir döwleti öz boluşly täsir ýetirjekdigi iki usuldur. Russiýa bilen 7000 kilometr serhet araçagy bolan Gazagystan Kremliň nägileligini döredip biljek islenlik beýanatlardan gaça durmaga synanýar. Kırgızstan daşarky sowdagy howpsuzlyk meseleleri boýunça Russiýa juda garaşly bolupdyr. Bişkek bu arada gönmel çykyş etmese de onuň Moskwanyň tarapyny tutjakdygyny saklap bolar. Türkmenistan bilen Özbegistan bolsa ýokardakylary garanyňda kadadan çykma bir ýagdaý bolar. Türkmenistanyň Russiýa garanyňda Türkiýe bilen has uly sowda gatnaşyklary bar. Şol wagtda Sowetiň döwletleriniň hem Russiýa hem Türkiýe bilen bar bolan harby gatnaşyklaryny hem ünsden düşürmeliler. Garaz ýaňy hem belläp geçdik. Merkezi Aziýa döwletleri hiç bir tarap bilen özara gatnaşyklaryny bolman bu konfliktiň tez soňlanmagyny isleýärler. Regionyň ýurtlary üçin hem Ankara hem de Moskwa bilen gowy gatnaşyklary saklamak juda kyn düşäýmedi. It's gone beyond that now, and then this is real problematic for the Central Asians as to how they maintain their good ties.
Biz häzir çelli bu konflikt barada çykyş eden döwletler barada gurrun etdik, emma henide çelli pozisiýasyny belli etmedik. Türkmenistan ýaly ýurtlaram bar. Emma dymyşlyk siýasaty hem bu konfliktiň size täsir ýetirmejegini aňlatmaýar. Ýakynda Azeri jurnalistlarynyň biri Türkmenistan indi Transhazar proýektini ýatdan çykarsyn diýen mazmunda makalan çap etdi. Ol muny Moskwanyň mundan beýlek Türkiýanyň haraýyny bolup biljek islendik proýektiň öňüne almaga finansiýakdygy bilen düşündirdi. Gurrun diýen konflikt Merkez Aziýada Türkmenistan ýaly ýagdaýlary dymyp geçirmekçi bolýan döwletlere nähil täsir ýetirer? Jynap Menkovic. First of all, speaking about Turkmenistan position, Right. we should remember that Bilşimiz ýaly häzirki Türkmenistanyna beýik bitaraplyk diýip atlanýan syýasat ýurdun resmi ideologiýasynyň esasy özenli diýär. Muň bilen Aşgabat hiç bir konflikte hiç bir tarapa ýykyn etmejekdigini öňe sürýär. Transkaspi proýekti barada aýdylanma bu diňe we Rus tarapyny alada goýmak bilen çäklenmeýär. Häzirki şertlerde Hazarda amala aşyrmagy gözüňünde tutulýan islendik proýekti Hazarýaka döwletleriniň ählisi gollaýmaly. Bellep geçsek, Hazarýaka döwleti bolan Eýran hem Türkiýanyň ýöredýän syýasatyny onçokly gollap baranok. Tehran Ankaranyň Siriýadaky terrorçylary gollaýan baradaky garaýşy eklen edýär. Men pikirimçe Transhazar proýektine ilki bilen Moskwa däl Tehran garşy çykar. Iran is going to be first who would block such project, not Moscow. Transkaspiyanyň amala aşakdygy barada şüpheli garaýşlar mundan ozalym öňe sürilipdi. Emma häzirki ýagdaýlarda bu proýektiň durmuşa geçip biljekdigi barada nähildir bir umyt barmy? Jynap Menkovic? Everything is possible in some kind of situation. But now Belli bir şertlerde ährizat mümkindir. Emma häzirki Siriýadaky konflikt göleňine tutulanny. Bu Eýranmy beýleki belli bir derejede Russiýa üçin asla kabul ederliksizdir. It's impossible for Iran and just maybe for Moscow. Biz häzir Merkez Aziýa döwletleriniň ýolbaşçylarynyň reaksiýalary barada gurrun etdik, emma başga bir tarapdan şol ýurtlaryň ilatynyň pikirini hem öňden düşürmelde. Azerbaýjan, Türkmenistan ýaly döwletlerde ýaşaýjylaryň esli bölüniň has köp Türkiýany goldaýanlygyny aýtmaga esas bar. Sebitiň beýleki döwletlerinde belki de ýagdaý başgaçadyr. Türk-Rus konfliktiniň çäginde regionyň liderleriniň we ilatynyň garaýşynyň arasyndaky tapawut nähili netijeleri döwedip biler Dr. İman Beyli. Actually, you may find different reactions at the beginning. Wakanyň ýüze çykan pursady durly inteligensiýa wekilleri biri-birinden tapawutly garaýşlar bilen çykyş etdiler. Käbirler Türkiýany ötünç doramaldygyny hem öňe sürdiler. Emma wagtyň geçmegi, şeýle de Russiýanyň soňraky görkezden reaksiýalary netijesinde bu garaýşlar düýüp göter başga bir häsiýete eýe boldy. Merkezi Aziýa barada aýdylandy. Orsiýadyň tarapyny tutup çykyş edýän lobbiler sebitde işçiň hereket edýärler. Ýakynda Bişkekde Türkiýany protest edýän ýürüýte maslahat kem geçdi. Gara sebitiň adamlarynda bu konflikt boýunça durly garaýşlar bar. Emma häzir ýagdaýlaryň 90-njy ýyllaryň başyndan bäri kän özgerendigini belläp geçmeli. Şol döwürden bäri köp adam Türkiýede bilim aldy. Olar diňe bir Russiýanyň öňe sürýän propagandasyna gulak salman, bolup geçýän ýagdaýlary beýleki çeşmelerden hem idarlaýarlar. Gara sebitiň adamlarynda durly garaýşlar bar. I have observed the various claims. Türk-Rus konflikti boýunça Merkez Aziýa ýolbaşçylarynyň we ilatyň arasyndaky pikir bölünşiginiň şol ýurtlaryň ýolbaşçylarynyň gelejegi nokta nazaryndan nähili netijeleri bolup biler. Well, I was glad that Dr. Imanbali brought up the fact that there was a small demonstration. Ýani Dr. Eman Beyli'niň Bişkekdäki Türkiýe garşy geçirilen protesti agdap geçmegi möhüm boldy. Bilýäňizmi? Bu ören çylşyrymly bir mesele. Gurrun edilýän döwletler Ukrainanyň günnügoruna bolup geçýän ýagdaýlaryň öz territoriýalaryna gaýtaranmagynyň howatyr edýärler. Mysal üçin Gazagstanda ýaşaýan etnik ruslaryň ýurdun alyp barýan siýasatyna garşy çykyş edip başlamaklary mümkin. Dr. Emin Beyli Türkiýede köp sanly Merkez Aziýalylaryň bilim alanlygyny belläp geçdi. Ruslaryň täsiri degişlikde az bolan Türkmenistanyna we Özbegistanyna ilatyň has köp böleginiň Türkiýany gollaýan bolmagy mümkin. Gara Merkez Aziýa liderleriniň özleri hem Türkiýe duýgudaşlyk bildirýän bolsalar da olar Kremliň gaharyny getirmeligi üçin muny açaçan aýdyp bilmeseler gerek. Because they don't want to get the Kremlin's attention all of a sudden.
Türk-Rus konflikti bilen bagly ýagdaýlaryň henis hem özgerýändige sebäpli hem wagtymyz çäkli bolan üçin biz bu mesele hakda her taraply dogly gürrüň edip bilmedik. Her neçikde bolsa Jynap Emenkoviç siz öz jemleýiji sözleriňizi aýdaýsaňyz. My final word that public opinion in the region is Jemläp aýtmaly bolsa, men regiondaky adamlaryň aglabasynyň Russiýany gollaýanyny bellätim gelýär. Sebitde her kişi Siriýada söwüş hereketlerini alyp barýan Al-Nusra toporunyň regiondaky adamlary hakyny tutýanyny, soňu bilen bolsa, olary ýzyna Merkezi Aziýa uradýanyny bilýär. Regionyň hörüýte güýçleri olary ýzarlap tutsak edýär. Her kim Al-Nusranyň Sewitiň ýurtlaryna hop awandyrýanyny düşünýär. Russiýa hem Siriýada Sewitiň döwletlerine hop awandyrýan Al-Nusra toporunyň garşy söwüşýär. Bu ýagdaýlarda Gazagystanyň we Kyrgyzstanyň hem hökümeti şeýle-de ilaty Russiýanyň tarapyndan çykyş edýär. Hawa köp Merkezi Aziýaly Türkiýede bilim aldy. Emma munyň netijesinde dogry bilen ýalňyş düşünjeleriň manysy ütkemeýär. Türkiýanyň özüne ýaşaýan adamlaryň bu ýagdaý boýunça resmi Ankaranyň pozisiýasyny gollamaýanyny ýatdan çykarmaly däldir. Bilşiňiz ýaly, Türkiýede iki jurnalist Türk resmiýetleri bilen Siriýadaky terroristleriň arasyndaky aragatnaşyklar barada maglumat çap edenlik üçin tutukluk edildi. Bärde mesele kimiň nirde okamanlygyna, kimiň Russiýadan gorkup gorkmaýanlygyna däl. Esasy zat Russiýa hakly, Türkiýe hem haksız. Türkiýe agressor hökümini, regionda terrorçylar gollayan güýç hökümine çykyş edýär. Ine hut şu ýagdaýlar sebäpli Merkezi Aziýanyň ilaty Russiýany gollaýar. makes public in Central Asia to support Russian position. Sağ bol Jynap Emenkoviç, emma ýagdaý edil siziň aýdyşyňyz ýaly sada hem däl. Eger Türk resmilerinden sorasak olaram Ankaranyň terrora garşy göreş alyp barýanlygyny aýdar we edil siziň Türkiýanyň adresine aýdan zatlaryňyzy olaryň hem Moskwanyň adresine aýtjakdygy ikuşsyz. Netijede gepleşigi men şu ýerde jemlemekçi bolýan. Brus soňky sözüňizi gysgaça aýdaýsaňyz. No, I was going to say essentially the same thing, that I understand Mr. Menkovich's point. Absolutely. Hawa Menkoviçiň aýdanlarynyň Rus mediýasynda berilýän maglumatlar belli bir derejede şöhrelenýärligini görsek bolýar. Emma bu meselede Türk tarapy hem edil şeýle delilleri getirip bilerdi. Ankara hem men terroristlere garşy göreşýärin, men terroristlere zarar ýan NATO ýaranlygynyň agzasy diýip bilerdi. Gara her bir tarap şeýle mazmunlaky beýanatlar bilen çykyş edip bilýär. Bärde mesele kim inanyp, kime inanmazlykda. Men Jynap Menkoviçiň garaýşlaryny düşünýärin. Ýöne Türk tarapyndan hem edil şu zatlar aýtjak adamlaryň bardygyny ünsden düşürmeliler. Turkey would say, and some people in Turkey would say exactly the same thing, but from their point of view. Elbette öň hem aýdyşym ýaly bärde kim hakly kim haksız diýen mesele girsek gurrun ulay ýazar. Wagtymyz çäkli bolan üçin men şu ýerde programmany jemlemekçi. Brus Panier Azat Ýewropa we Azatlyk Radiosynyň Merkezi Aziýa boýunça habarlar çap edýän blogy Qışlak Awazynyň redaktory gepleşigimizde gatnaşyp beren maglumatlaryňyz üçin köp sag bolun. Orsiýetiň halkara gatnaşyklary geňeşiniň Merkezi Aziýa boýunça eksperti Nikita Menkoviç we Türkiýanyň Istanbul şäher üniversitetiniň halkara gatnaşyklary boýunça professori doktor Ugar İman Beyli meclite gatnaşyp öz pikirleriňizi paýlaşýaňyz üçin size de minnetdar. Hormatly dinleýijiler, siz Hepdelik Mejlisi atly gepleşigimizi dinlediňiz. Wagt tapyp programmany dinleýäniňiz üçin sag bolun. Şeýle-de bu programmany Azatlyk Radiosynyň YouTube'da Azat Online, Facebook'da Azatlyk Radiosy we Azatlyk Radiosynyň web saýpasy azathabar.com-da hem dinläp bolar. Web saýpamyzda Türkmenistandan derwede.net arkaly girip bolýar. Sizden programma we gepleşikde orta atylan pikirler umuman gurrun edilen tema barada pikirdir belliklerinizi de garaşýar. Şonlukda men Muhammed Tahir Mejlis atly gepleşigimizi şu ýerde jemläp siz bilen hoşlaşýan. Ýene-de efir tolkularyna duşýança hoş sag bolun.